Bismillahirrahmanirrahim. Resuly Gerami sallallahu aleýhi we sellem Allahu tebarek we taala Mi'raja däwet etýär Resulullany. Hudaý tebarek we taala huzuryna barýar. Nagazap olakan bize fezail. Fakat bir dilemäne barýar. Özi ki mäsum Resulullah. Allah Allah tebarek we taala hiç pygamberlerine bir däne günä etden goýmandyr, günä etdirmändir. Pes barýar fakat biz derekli barýar. Hem şeýle şu wagt rehberiň ýanynda, reis jemhuryň ýanynda, ýa başlygyň ýanynda bir adam iş dogrulamana barýar, başga biriniň işini dogrulamana barýar. Resuly Gerami sallallahu aleýhi we sellem biz derek Hudaý tebarek we tealanyň ýanyna barýar. Allahu tebarek we teala Resulullaha aýtdy, Eý Muhammet diýýär, sallallahu aleýhi we sellem, seň bilen men şu wagt gürrüň edip durun, aramda 70 däne perde bar diýýär. 70 däne perde. Resuly Gerami sallallahu aleýhi we sellem seždä gitýär-de aglaýar. Eý, bar Hudaýa diýýär. Men ýerden ugranymdan bäri diýýär, hemme zady bidüwne perde kökezdiň. O zatlaryň maňa erzişi ýokdy. Men maksadym sendi, metlebim sendi. Sen näme özüň meni perde bilen kökezýäň? diýende, seždä ýatyka, Allahu tebarek we teala kelläňi galdyr, eý, Muhammet diýýär. Kellesini galdyrýar, Allahu tebarek we teala hemme perdeni aýrypdyr diýýär. Resuly Gerami sallallahu aleýhi we sellem ymmaty derekli mydam gaýgysy ymmaty bolar ýalylygy derekli, mydam ymmaty derekli öz jigeri gan bolanlygy derekli, Eý bar Hudaýa, meň ymmatym debelek, şindire biduny perde, özüň kök edip, biduny perde kepleşipde, biduny perde sen öz sesiňi eşitdirjekmi diýende, Allahu tebarek we taala näme diýýär? Eý Muhammet diýýär, gulak as diýýär. Eger seň ymmatyň gulagy bilen gybat eşitmese diýýär, gözi bilen namährem gözlemese diýýär, agzy bilen gybat etmese, meni hem görer, hem sesimi eşider, hem kepleşer diýýär. Ses näme diýdigi bolýar? Bir adam eke gybat etse, gybat etmese-de gybat eşitse, küllen kyýamatda Allahu tebarek we taalany görüp biljek däl diýýär. Pes Allany görmeslik nagazap adama zyýan boljak. Hatda ulamalar aýtýar, Päkä Perwerdigara diýýär, Şindire Allany görmeklik iftihar. Päkä Perwerdigara, meni dowzahyňa sal diýýär. Ýedi gat dowzahyň eteginde goý meni diýýär. Emma özüň kök etseň bolýar diýýär. Pes şindire görmek ergiş bolýan bolsa, gybat etmeklik, gybat eşitmeklik, namährem gözlemek küllen şu zatdan mährum etjek diýýär doganlarym. Habardar bolaýlyň. Bir gün bir adamyň diýe, alym adam, takwa adam bir şerurrak ogly barmyşdyr. Medrese okuýarmyşdyr. Abat gelmeýär. Bir gün urşup gelýär, bir gün pyçaklaşyp gelýär, bir gün namährem bilen tutulyp gelýär. Hat ýazyp otyr ýaňky oglan. Dädesi haýsy ýol bilen düşündirjegini bilenok. Ahyr näme diýýär, Eý ogul diýýär. Her bir hatyň owadan ýazypdyrsyň, arassa ýazypdyrsyň diýýär. Näme diýip arassa ýazdyň diýýär. Ol näme diýýär, Eý däde, biziň bir müdirimiz bar, mugallymymyz bar. Her bir hessas diýýär. Her bir dagykkar diýýär. Birçe lekge bolsa, birçe galat bolsa temmi etýär, hiç kabul etmeýär diýýär, numra bermeýär diýýär. Adam içinden pikir edýär, Forsat şu wagt diýýär. Eý, musulman doganlar, şoň aýtjagy hem bize hitap. Ýene äwwel meň özüme hitap. Ondan soňra size hitap. Men özüme gerek şu gepler. Näme diýýär ol däde aglakal, eý ogul meniň özde diýýär, unzur ileýýe, unzur ileýýe meniň özde diýýär. Biziň-de bir muallimimiz bardyr diýýär. Şu o muallimiki hiç aldap bolmaýar. Döwür urup bolmaýar. Sagyllyk-da edip bolmaýar. Nama ämalyň eger hapa bolsa hiç muňa kabul edenok diýýär. Ol oglan näme diýýär, däde seň muallimiň kim diýýär, başga muallim kim diýýär. O-da Allahu tebarek we teala, Allah Züljelal diýýär. Eý musulman doganlar, biziň muallimimiz bardyr desede, muallimi eslimiz bardyr. Name-i a'malymyz ýanynda mahfuzdyr. Hiç muňa ondan bir nokta syýah-da ondan gaýyp bolýarmyka diýmäň. Biz name-i a'malymyzy arassalajak bolaýlyň, dogrulajak bolaýlyň. Gyýbat dille bilen bolýandyr, gyýbat yşarada bolan bolýandyr, gyýbat göz kakmak bilen hem bolýandyr. Hatda bir gün Resuly Gerami sallallahu aleýhi we sellem Hezreti Aýşe Ummul Mu'minin bilen bile otyrka, Ynsan-da, Hezret Aýşe hem pak-selim zenana. Ynsan hafese geçip barýarmyş Resullaň bir zenanasy boý garsak. Hezreti Aýşe bir ym atýar şeýdip, el çommaltýardy, gülýär. Resulullah aýtýar, Eý Aýşe, ýa Humeýra, lime eşerti ileýha? Nädip hafsa barmak çommaltdyň sen diýýär. Onda ýa Resulallah, garsajyklaryň gürrüsini tutdy diýýär. Resuly Gerami sallallahu aleýhi we sellem birden gahar gelip näme diýýär, Eý Aýşe diýýär, sen şu wagt bir günä etdiň diýýär. Ol Hudaý bilen kasam içýän, ol Hudaý ki meň janym şoň elindedi. Ol Hudaý ki maňa pygambarlyk berip diýýär. Eger sen şu eden günäň şu wagt ýeriň ýüzündäki derýalaryň hemmesine dökülse diýýär, derýalaryň hemmesini porzudar iýseder diýýär. Sagat boýy gysgalygyny aýtdy. Geleliň, netije alaýlyň. Biz bir adamy. Aýagyndan tutup däp başlamaýynça ýere soksak o näjüre bolar? Palan ahun palan jüremiş. Palan garaçy palan jüremiş. Palan heleý palan jüremişik. Palan sopy palan jüremişik. Näme işiň bar? Allaň bendesi, Alla takdyr edipdir, ylym bermändir. Garny ýarsaň elip-de ýok diýýäň, saňa näme? Eý musulman dogan, Hudaýdan gorkuň. Hudaý bermändir şony. Sende o-da ýok. Bir ahun oturýar ýamanlaýar şeý diýýär, sende o-da ýok özüňde. Bir namazyň gulak asdyr bardy bileniňden. Siz musulmanlar habardar bolyň, el gybete eşedde minez zina. Gybat zinadan ýamandyr. Bihut elden bermäýliň gybat togapjygymyzy. Hiýe el halika. Hiýe el halika, hiýe el halika imanyň soýýar diýýär imanyňy. Bes netijeden musulman doganlar gybat çynyr ýaman zatdyr. Geliň etmeli bolsak ýa eje dädemizi gybat edeliň ýa oglanjyklarymyzy gybat edeliň ýa muallimlerimizi ussatlarymyzy gybat edeliň. Şol duşmanlarymyza sogap bermäliň. Olar duşman a biz ýamanlaýas gyýw urýas ahyrymany öz gowy görýän adamlara bereýliň. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.